Aşgabatyň adyndan iki çağalar bagynda enatalardan täze ýyl bayramyna görülýän taýýarlyklar şol sanda çağalara alınjak sowgatlar we bedegler üçin 80 manat pul talap edilýär. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň goloýda geçiren hökümet maslahatlarynda täze ýyl bayramçylygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek barada beren tawşyryklarynyň ideýanyna gabat geldi. Paýtagtyň 112-nji we 108-nji çağalar baglaryna özüniň çağalary gatnaýan enatalaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna gürrüň bermegine görä, bu talap barada agdalýan çağalar baglarynyň ýolbaşçylary, terbiýetçileri we enekeleri geçen hepdäniň ortalarynda duýdurypdyr. Çağalar baglarynyň işgärleri atenelere çağalar üçin sowgatlary özümiz alyp taýýarlajak bolýarys. Şonuň üçin 70 manat getirmeli hem de ýolkany bezep, Aýaz babany çağırmak üçin hem 10 manat getirmeli diýip aýdypdyrlar diýip anonim şertde söhbetleşip bolan habarçy bu talabyň paýtagtyň merkezi trapçalarynaky tas ähli çağalar bagynda amal edilýändigini 11-nji dekabrda habar berdi. Türkmenistanda täze ýyl bayramyna görülýän taýýarlyklar münasibetli çağalar baglaryna özüniň çağalary gatnaýan enatalardan pul ýygnamak tejribesi ýylyň ýylyna gaýtalanýar. Ýöne enatalar şu ýyl ýygnalýan pul serişdesiniň geçen ýyllardakydan birnäçe hisse köpdigini aýdýarlar. Mundan ozal has taky şu aýyň başynda çağalar baglarynyň açyk meýdançylaryny bezemek, agaçlara bezegler almak üçin diýilip hem her çağadan 10 manat möçberinde pul ýygnaldy. Şeýlelikde ateneleriň çağalar bagynyň 80 manat tölegini hem goşanyňda diňe dekabr aýynda etjek çykdajysy 170 manada deň. Çağaň 2 bolsa bu çykdajy 340 manada barabar bolýar diýip özüni Aýgul diýip tanyşdyran Aşgabatly Zenan Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä käbir enatalar talap edilýän pul serişdesini tölemäge özleriniň maddi güýjüniň ýetmejekdigini aýdyp öz çağalaryna sowgatlary öýde taýýarlap gelmegi ýa-da şol güni çağalaryny çağalar bagyna getirmezligi hem teklip edipdirler. Ýöne çağalar baglarynyň ýolbaşçylary bu teklibi kabul etmän, bize de ýokardan berilen görkezme çağalardan 100% pul ýygnalmaly diýildi. Hatda dümegläp galan çağalary hem sowgatlarynyň soňra berilmelidigini aýtdylar diýip jogap beripdirler. Azatlyk radiosynyň ýokarda görüň edilen ýagdaýlar boýunça Aşgabatyň 112-nji we 108-nji çağalar baglary bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Azatlyk radiosu Türkmenistanda raýatlardan täze ýyl bayramçylygy şäher meýdançylarynda we edaralarda arça bedemek üçin pul ýygnalýandygy barada noýabryň 22-sinde hem habar beripdi. Şonu Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy Magarow saglygy saklaýyş medeniýet işgärlerinden 10 manat, önümçilikde işleýänlerden 15 manat ýygnalýandygyny aýdypdy. Prezident Berdimuhammedow soňky hepdelerde geçiren hökümet maslahatlarynda täze ýyl bayramçylygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi birnäçe gezek tawşyrdy. 3-nji dekabrda geçirilen video şekilli iş maslahatynda Aşgabat şäheriniň häkimi Şah Muhammed Durduliýew täze ýyly münasip garşylama, baş şäheriň şaýollaryny we meýdançalaryny bayramçylyk keşfine girizmäge görülýän taýýarlyk işlere, öňde boljak şanly seneler münasibetli medeni köpçülikliň çäreleriň maksatnamalaryny işläp taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada habar berdi. Imamyňa garamazdan Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, öňki ýyllardan tapawutlykda Türkmen paýtagtynda şu günler täze ýylyň ýetip gelýändigini görkezýän alamatlar kän göze ilmeýär. Birinciden eýem noýabr aýynyň ortalarynda bazarlaryň gapdarlarynda täze ýyl sowgatlyklaryny, bedeglerini satmak üçin ýürüte çadyrlar dikilýärdi. Şol çadyrlar ýok, galy bersede bu bedegler 15 ýyl awadançylyk ýa-da altyn asyr günnöger Lomay bazarlarynda satylýardy. Adamlar şol bazarlarda hem bedeg oýnawaçlarynyň we kiçi ýolkalaryň ýoklugundan zeýrenýärler diýip Azatlygyň habarçysy 11-nji dekabrda gürrüň berdi.